Uy, senin tam gelen okmy bizeýem aşak düşdük sen gelýänsiň diýip. Wagt men baramda çykaýmaly eken kän garaşaýmasaňyz inne. Bola gelber ona çağılarım oyun meydançasynda güýmener da sen gelýänçäň. Bola sawa. Telefonu urlaşyp oturýarsyň-da işläň da o işe geleňizde bar. İşläp oturyn kimin çağlar bilen urlaşdym bolşuň näle dost? Dost diýip durma, şu edara geleňde dostsyň däl, başlygyň men. Bola düşündüm. İşten soň dosty, inimdi, agady, ýöneşdak geleňde başlygyň men. Bola ruhsat berseň men bu nukça ýöräjek başlyk. Han diýin näl kitap syrygy? Men iş wagtym 1,5 saat mundan öň oturdy. Ýöne borlay dostum diýdim de diýin aýnlydim. Bunun meýlek işte dostluk ýokgurda menen beýlek işgäler ýaly öz wagtyma çen işejek. Başlyk. Gatrak gidäýdim öýde. Gelin saman. Geldim. Ýadadyň ýüzüň salkly. Ýadamasyna ýadadym. Ýöne siz görsem açylýan ýada bolupdy. Han gideliň monna? Tapawdym ýok çağılara şu ýerde de hedilet oýnaýarlar. Biziň çağlarymyz gowda urawat geldi. Biz kiçik beýle oýun meýdançalary ýokdy. Günnüzde oýnajak kumalaň ýokdy, ot ýaly gyzygyny demir bolansa. Bular görüp özüň çaga ýaly oýnasyň gelýär. Çağlar üçin her bir edilýän iş watan binýadyny erkidýär.